الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس بلاء الأنبياء ثم العلماء ثم الأمثل فالأمثل وصدق رسوله النبي الكريم الأمين جهان روشن است از جمال محمد دلم زنده شد از خیال محمد خوشا آن مسجد و منبر و درسگاه که باشد در او قیل و قال محمد Tamamy hazyrin mejlisden we eşitgüçi muhlis mutedeyyin musalman biraderlerden haýyş etýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhunyň 33-lenji dersi, 33-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Jihady mantykaýy Muhra we jihad der mukabyly murteddini Ýemen barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu leşgeri İslamy Medine-i Münevverede 11 taksim etdi. We 11 emir mukarrer edip, her mantykada ki Ahalyleri murtat bolan bolsa, yslamdan gaýdan bolsa, kafir bolan bolsa, olaryň mukabylasyna jihad etmeklik üçin iberdiler. Silsile-be-silsile tamamy mamaliki arabileriň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýäi fanydan rihlat edenden soň, Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu janişin bolandan soň haýsy mantykada ki ahaliler murtat boldy, kafir boldy. Olaryň mukabylasyna Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu leşgeri İslamy emiri leşgerler bile iberdi. Mukabele etdiler. We murteddinleri serkub etdiler, şikest berdiler. Wapas yslamyň baýragyny serbulend etdi. Bul wakyalary silsile-be-silsile eşidip gelip otyrsyňyz. Mantykaýy Muhra ki munuň özi hem Ýemeniň karybynda bir mantykady. Ki bul mantykada Akseren Ommanyň ahalileri ýaşaýardy. Omman diýen memleketiň karypragynda Muhra diýen mantyka Beni Abdul Kaýsyňam kowumlary şo ýerde akseren ýaşaýardy we hamçynan kabileýi Beni Azd we kabileýi Beni Sa'd. We başga hem kançaha girdu nawahilerden jem bolan merdimler Muhra diýen mantykada bardy, köp bir ketde mantykady. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem dünýäi fanydan rehlet etdiler. Her ýerde irtidadu murtat bolmaklygyň awazy belent boldy. Merdimler islamdan gaýdyp wapas kufru şirke dahyl bolmana başlady. We şol mantykaýy muhrada hem ahaliýe muhra bular hem murtat boldy. Içinde musulmanlar köp kem galdy. Ekser ise murtat boldy, kafir boldy. We bular soň öz içinde şol memleketi eýelik etmeklikde ihtilaf etdiler we iki taksim boldular. We iki serdar mukarrar etdiler. Bir serdaryň adyna Şihrit diýerdi we ýene birisiniň adyna Misbah diýerdi. Bul ikisi öz içinde öz kowumlary we neperleri bilen uruşdylar, mukabele etdiler. Bilahyra bular şul niza-u mukabele-u jenjeliň üstündete ki Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhunyň iberen leşgerleri Umman memleketi feth edip, Ummanyň murtatlaryna şikest berip, Islamyň baýragyny serbulend edip, bularynyň özi mantykaýy Muhra tarap hüjüm etdi. Ki Hazreti Urfaja radıyallahu taala anhu, Hazreti Huzeyfe radıyallahu taala anhu, Hazreti Akrama radıyallahu taala anhu bu üç serdar leşgeri İslamyň içinde bardy. Wagty ki bularyň özi mantykaýy Muhra ýetdiler. Gördüler ki ahaliýe Muhra murtat bolan. Öz işlerinde ihtilaf edip uruşmana başlan. Kowum iki guruh bolan. Bir guruhyň serdary Şihrit we bir guruhyň serdary Misbah. Hazreti Akrama radıyallahu taala anhu emiri leşgeri kulte. Bularyň özi dawatkar we namaýanda iberdi. Baryp Şihrit we onuň kowumlaryna hem aýdyň. Misbah we onuň leşgerlerine hem aýdyň, ihtilaf we irtidady goýsunlar. Musulman bolsunlar. Wapas çöwkaty islama dahyl bolsun, kamyýap bolar. Warna bizler hiç kaýsyny hem goýmaýarys. Ne Şihrit we onuň kowumlaryny goýarys, ne Misbah we onuň leşgerlerini goýarys. Hemmesiniň üstüne hüjüm ederis. Ta wagty ki Islamyň baýragy serbolent bolup, murteddinler nist-u nabut bolmasa, bizler wapas gaýtmaýarys diýdi. Subhanallah diýiň awazy belent. Wagty ki leşgeri Islamyň dawatgeri ahali Muhranyň murteddinlerine ýetişdi. Misbahyň özi öz leşgerine we tädady kesiri kowumlaryna magrur boldy. Bul murtatlygynyň gaýtmady. Islamyň dawatyny kabul etmedi. Amma Şehritiň özi bul wapas musulman bolup, Hazreti Akrama radıyallahu ta'alanyň baýragynyň aşagyna geldi öz leşgerleri bilen. Galdy Misbah we onuň leşgerleri. Gerçi munuňam köp, kesir tedatda leşgerleri bardy. Gaty jeňju, mujahhaz, salaýy sakile we hafifalar bilen pahlewanlar, şujaatmand we bahadyr neperleri bardy. Amma islamyň şirleriniň karnamalaryny barha eşitýörsiňiz. Ki bularyň joşu huruşynyň mukabylynda dag-u daşlar çydap bilmeýär. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Hazreti Akrama radıyallahu taala anhu başumuli Hazreti Urfaca ve Huzeyfe radıyallahu taala anhuma tamamy leşgeri İslam bilen Şehritiň kowumlaryny we leşgerlerini hem öz baýragynyň aşagyna alyp. bularynyň özi ýekbara hüjüm etdiler Misbahyň leşgerleriniň üstüne. Köp müddeti ötmäpdi, sagatlar tol-tul tartmady, bir azrak wagt uruş boldy. Şol bir sellemiň içinde leşgeri yslam leşgeri kufru irtidadyň mukabylasynda kamyýap boldy. Owwal bilen bularyň serdary Misbahy katl etdiler. Onuň yzy bularyň kesir tedat leşgerlerini katl etdi we galanlary Ýemen tarapa gaçdylar u firar etdiler. Meýdan haly bolup galdy. Subhanallah diýiň we awazy belent. Yslamyň baýragy serbulant boldy. Ähli Muhra şikest diýdi. Murtedler firar etdi. Misbah katyl boldy we onuň kesir tedatly leşgerleri katyl boldy. Maly ganymat we esirler musulmanlaryň eline geldi. Salaw sakile we hafifeler meýdanda galdy. Yslamyň baýragy piruz we serbulant boldy we kufr we irtidat şikest diýip nist u nabut boldy mantykaýy Muhra hem fetih boldy. Subhanallah diýiň we awazy belent. Hazreti Ekreme radıyallahu ta'ala anhu maly ganymatlary jemläp humusyny çykardy. Başgasyny mujahidini İslam leşgeri İslama taksim etdi. We esirleri we hums maly ganymaty bir mektupnama bilen Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala ýanyna iberdi. Bizler Ommandan hem faryg bolduk. Memleketi Omman fetih boldy. Memleketi Muhra fetih boldy. Indi wapas Medine-i Munawwara baralymy ýa bolmasa başga mantyka bizlerge ferman berýärsiňizmi diýip, tamamy jerýanaty, wakyýa we hadysalary ýazyp, namaýandalaryny Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu ta'ala ýanyna iberip goýberdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu wagty ki mektuby okyp gördüler. Medinäniň Moýsefi sahaby kiramlary bu habary eşidip gaty hoş boldy. Ommanyň fetih bolanyna we mantykaý Muhranyň fetih bolanyna Islamyň baýragynyň serbulant bolup, ähli islam piruz bolandygyna bular Gaty hoş boldular. Leşger-i İslamyň hakyna dua etdiler. We Hazreti Ekreme radıyallahu anhu haber iberdi. Mektup iberdi jogabynda sen öz jaýyňda istikamet etginiň. Men bir leşgeri cerrary we serkerde-i Muhacir ibn Umayya mantyka Ýemene iberjek, Ýemen memleketine. Wagty ki Sizleriň ýanyňyza barsa, sizler şo ýerden bile goşulyp, Ýemen memleketiň üstüne hereket ediň we olaryň murtetleri bilen mukabele ediň diýdi. Amma ol mujahitler ki, Medine-i Munawwaradan gidip, ta hala çenli, ta mantyka-i Muhra çenli uruşan, mukabele eden, gurbanlyk beren, zahmy bolan ol mujahitlere men ihtiýar berýärin, eger iftihary ala gitjek diýseler gitsin, amma eger öýüne gaýtjak diýseler hem, demrasty etjek diýseler hem ijaza diýdi, subhanallah diýiň awazy bilen. Amma sizler serdarlara ijaza ýok, ta ahyr serhat Ýemeniň welaýatlarynyň hemmesi fetih bolýança sizler wapas gaýtmaň diýdi, subhanallah diýiň awazy bilen. Wagty ki bu habar Hazreti Akrama radıyallahu anhu we onuň hem diwanlaryna leşger İslam'a ýetişdi. Hemmesi Semi'na we ata'na diýdiler. Eşitdik we emirimiziň fermanyna itaat etdik diýdiler. Hiç haýsy hem wapas gaýtmaklyga amada bolmadylar, belki ala gitmeklige amada boldy. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bilahira bularynyň özi mantyky muhrada muntazirti leşgeri İslamyň gelmekligine. Ahyryn leşgeri İslamy ki murteddinleriň mukabalasyna Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anhu iberdi. Muhacir ibn Umayye radıyallahu ta'ala anhu te. Muhacir ibn Umayye radıyallahu ta'ala anhu ne? 11. serdardy ki Medine-i Münevvere'den hareket etdi. Leşgeri irtidadyň mukabalasyna jihad etmeklik üçin mantyka Ýemene We bularga Medine-i Münevveranyň Ensar sahabalaryndan. muhajir sahabalaryndan, ýaşuly sahabalaryndan hem bir kança neperleri goşup berdi Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu anhu. We aýtdy ki, Mekge-i Mukarrema baryň, ondan soň Taif baryň, Taifden soň Omman baryň, Ommandan soň Muhra baryň, Muhradan soň Nejran baryp, Nejranyň murtatleri bilen mukabil ediň, ondan soň Ýemen baryň, Ýemende Sanaa we başga paýtagtdaky Sanaa bolýardy we başga welaýatlaryndaky murtatlar bilen mukabele ediň diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Bulara hidaýat berip, ferman berip iberdi. Hazreti Muhacir ibn Umayye radıyallahu ta'ala anhu bular öz leşgerleri bilen hareket etdiler. Mekke-i Mukarreme'e bardy. Mekke-i Mukarreme'nin valisinin dogany Itab ibn Usayd'in dogany bular bir näçe leşgerler bilen leşgeri İslam bilen Hazreti Muhacir ibn Umayyan'ın leşgerine goşuldy. Hareket etdiler mantykaýy Huneýn we Taifa bardy. O ýerden hem bir tedat musulmanlar leşgeri İslama goşuldylar. Ondan soň silsile be silsile her mantykadan iki ötýärdiler. Şol mantykanyň ahalilerinden 100 nefer, 200 nefer, 400 nefer, 500 nefer kömekana musulmanlara goşulýardy. Subhanallah diýip awazy bilen. Her kowmuň özi öz komandany jeňlerini, serdarlaryny, edermenlerini mujahhaz edip leşgeri islamga kömek berýärdiler. Bilahyra bir kesir tedat leşger bilen takryban 5000 nefere ýetýärdi. Hazreti Muhacir ibn Umayye radıyallahu taala anhunyň özi mantykay Muhraga ýetişdi. Mantykay Muhraga ýetişenden soň Hazreti Ekremanyň öz öz leşgerlerini şo ýerde muntazyrdy. Bular hem goşuldylar. Tädady leşger İslamyň öz takryban 10 müň nefere ýetişdi. Bilahira bularyň özi hareket etdiler memleketi Ýemenge tarap. We Ýemende hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň wefatyny eşidip, merdimleriň özi akseren we umuman murtat bolup, öz işlerinde bular hem iki grupa taksim bolundy. Bu öz içinde uruşu, niza we ihtilaf peýda bolundy. Kays ibn Mekşuh diýerdi bir serdarynyň adyna we Amr ibn Madi Karab diýerdi ýene bir serdarynyň adyna. Ki bularyň özi hem öz işlerinde uruşyp, mukabil bolup, bil-ahira irtidadyň özi uruja ýetip, bet-eminlik u naittifaklyk memleketi Ýemende wujuda gelip, we ammay milletiň özi sarasima bolup durdy ki, indi näme bolarka biziň memleketimiz? Haýran u perişan bolup durdy. Bil-ahyra Hazreti Mücahid, Hazreti Muhacir ibn Umayye radıyallahu ta'ala anhu tamamy leşger İslam bilen memleketi Ýemenge bardy we bularyň özi baryp uruşy şuru etdiler. Murtatlaryň mukabylasyna awwal dawat berdiler, amma dawaty bul iki grupyň özi hem kabul etmedi. Kaýs ibn Mekşuh we onuň leşgerleri, Amr ibn Madi Karap we onuň leşgerleri hiç kaýsy hem bularyň özi kabul etmediler. Bilahira Hazreti Muhacir ibn Umayye radıyallahu ta'ala leşger İslam bilen bularyň üstüne hücum etdi. Uruş onça köp tul tartmady. Bir azrak müddetde Murtaddinleriň bul iki jemaat leşgerleri hem şikest diýip, İslamyň baýragy serbulent boldy we Kaýs ibn Mekşuh, Amr ibn Madi Kerep ikisi hem esir boldy. İkisi hem esir we destgir boldy. We bir kesir tedat murtaddinler hem destgir boldy. We köpürazraklary katl boldy. Galanlary hem gaçdylar Ýemeniň başga wilaýatlaryna tarap. Bilahira Nejran mantykanyň özi, ki munuň özi hem Ýemene taalluky bardy. ki şol mantykada şol iki serdarynyň ozi esir bolup, tamamy leşgerler şikest diýdi. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa radiyallahu taala anhu esirleri başumuly bir iki serdar bilen bile Medine-i Munawwara tarap iberip goýberdi we waziýetden hem Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu habar berdi. We ondan soň Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala wagtyky esirler bardy. Kaýs ibn Mekşuh, Amr ibn Madi Karab bul ikisi barandan soň Medine-i Munawwara baryp Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala ýanyna piş bolandan soň bularyň özi ýalbardylar, musulman boldular we irtidatlygyna, murtat bolanlygyna toba etdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala bulary azat etdi. We hemçinan bularyň azat bolanyny, tobasynyň kabul bolanyny, musulman bolanyny görüp başga esirleriň özi hem musulman boldular we toba etdiler we olaryny hem Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu azat etdi. Ta ki ähli islamyň, halyfeýi musliminleriň ahlakyny, mehribanlygyny we olaryň geçirimliligini görüp, ta ki milletiň özi mutaassir bolar ýana we her ýerdeki murtatlar barty, olaryň özi wapas dini islamga dahyl bolar ýana, bul bir hikmetden hali dälti. Bilahira Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anhu ferman iberdi ki, başga wilaýatlaryna tarap, Ýemeniň paýtagtyna tarap hüjüm ediň, Ýemeniň tamamy wilaýatlaryny başumuly paýtagty bilen feth etmän wapas gaýtmaň diýdi. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa radıyallahu taala anhu bu habary eşidip, Nejrandan ötüp, Ýemeniň Sanaa diýen paýtagtyna tarap hüjüm etdi. We o ýerde bir kesir tedat müşrikleriň özi jem bolup murtatlarynyň özi mukabele etdi amma olar şikest diýdi. Kinde diýen bir wilaýaty bardy. Sanau, Kinde we başga bir näçe wilaýatlaryna bularynyň özi Aş'as ibn Kaýs diýen bir neferi serdar mukarrar edip we Ýemeniň ekser wilaýatlarynyň murtatlary şonuň ýanyna jem bolup, mantykaýy Kindede bir kesir tädat leşgeriň özi jem bolanty, be serkerdegiýe Eş'as ibn Kaýs. Bil-ahyra Hazreti Muhajir ibn Umaýýa, Hazreti Akrama radiyallahu ta'ala anhu, Hazreti Urfaja, Hazreti Huzaýfa, Emirany leşgeri islam hemmesi ittifaklaşyp we her kaýsysy leşgerlerini amada etdiler. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa radiyallahu ta'ala anhunyň özi aýtdy, mutawajjih boluň. Tamamy leşgeri piýada we leşgerleri ki düýesuwar, leşgerleri ki haçyrsawar, bu leşgerleriň hemmesi Hazreti Akramanyň baýragynyň aşagynda we onuň tahti fermanynyň aşagynda bolsun we tamamy atly mujahidleri jemläp maňa beriň, men özüm awwal bilen baryp bulary hamuşlykda we bulary bihabar pillasynda tutup bularyň üstüne hüjüm etjek, wagtyky bizler eger kamýap bolup bilmesek, onda yzdaky leşgerler bizleriň yzymyzdan kömekana barsyn diýdi, Subhanallah diýiň owazy belent. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa radiyallahu anh tamamy leşgerler jemläp, Hazreti Akrama radiyallahu anh olaryň üstüne serdar, emir mukarrer edip, özleri as-sowarlara Atsowarlara serkerdelik edip, bulary gylyçlar, naýzalar, tir-u kamanlar bilen mujahhaz edip we aýtdylar ki, Şundan aty çapdyrdyňyz, Benu Kindede Aş'asyň leşgeriniň üstüne baran ugruňyza hüjüm ediň, hiç ýerde talymaň diýdi we hiç ýerde hiç zada garamaň, ta wagty ki, Aş'asyň leşgerine şikesti faş bermeseňiz, ýa jamy şehadeti noş etmeseňiz yzyňyza gaýtmaň diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Bil ahyra takryban 1000 nefer atly mujahidleriň özi be serkerdigi Muhajir ibn Umaýýa radiyallahu taala anhu Mantykaýy Kindede Aş'asy ki kesir tedatda leşger jemläp, amadalyk alyp otyrdy. Emma häli habar ýokdy ki, bizler bir meýdany Karyzara baryp, Saf tutuşyp, bil-ahyra destbe-giriban bolup mukabele ederis diýip. Amma bul hem bir taktiki jeňgiti, çünki olaryň özi ähli harpdy. Olaryň mukabelesine her now'i hile we tedbiri istimal etse jowaz bardy. Şol jähetden Hazreti Muhajir ibn Umaýýa razyýallahu taala anhu öz atly neferlerini mujahhaz edip, wagt bermän bularyň üstüne hüjüm etdi. Şu rakam hüjüm etdi ki, bular häli salalaryny dakynyp, häli bular sowarilerine münüp, häli bular Tiru kamanlaryna ok jaýlap, bular amadalyk alynçan atly mujahitleriň özi ýetip bardy, bularyň urdugalaryna hüjüm etdi. Köp wagty ötmedi ki, bularyň hemmesine şikest berdi. Eş'asyň leşgerleri firar etdi, gaçdylar. Birazraklary maktul boldy we Eş'asyň özüne hem destgir etdiler. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Bilahyra bularyň şikest diýenini eşidip, fawran Hazreti Ekreme razyýallahu taala anhu bulary hem al tarapyndan tamamy leşgerler bilen, galan leşgerler bilen bardylar. Şo ýerde gabap, Eş'as we onuň murtat leşgerleriniň akserilerini katl edip, bilahyra Sanaa, Kinda we Ýemeniň başga hem manatyklary we wilaýatlary Hemmesi şikest diýip, Islamyň tahti tasallutyna baýragynyň aşagyna geldi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Hazreti Muhajir ibn Umaýýa radiyallahu taala anhu bir mektupnama ýazyp we Eş'asi ki destgir bolan te munuň özüne we başga destgir bolan esirlere mal ganimatyň humusyny Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhu ýanyna Medine-i Münewwerege iberip goýberdi. Bahaýr inşaallahul aziz galan wakyalaryny ki Ýemende birnäçe wakyalar ýene hem wukuwa geldi. Ony inşaallahul aziz aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize bu taryhy wakyalar ki bizleriň her kaýsylarymyza bir behterin sabak, bir behterin ulgu öz dinimizi hifazat etmeklige, öz imanymyzy, Kur'anymyzy hifazat etmeklige, öz islamymyzy, mesjidimizi, medresamizi, dinimizi hifazat etmeklige bizlere bir behterin ulgu, sahaba-i kiramlaryň jihady, sahaba-i kiramlaryň kurbanlygy, sahaba-i kiramlaryň döken gany, sahaba-i kiramlaryň beren gurbanlygy, eden ihlas we wepadarlygy, sahaba-i kiramlaryň gören musafirçiligi, muhajirçiligi, sahaba-i kiramlaryň bolan şehidi, sahaba-i kiramlaryň karnama we zindeginama we taryhy jawidanlary bizlerge bir muhim sabak dem-be-dem, lahza-be-lahza berýär. Şol jähetden her bireklerimiz bidar bolmaly, agah bolmaly, mutawajjih bolmaly, öz taryhy islamymyzy hergiz faramuş etmeli däl. Eşitmeli, bellemeli, ýatda saklamaly we şoňa mutabyk öz zindeligimizi piş alyp gitmeli, ta ki dünýä we ahyretde bizlerge hem sahabalar şekilli kamýaplyk nesip bolar ýana. Subhan rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alamin bi rahmetike ýa arhamar rahimin.